Awganistanyň paýtagtynda yüzlerçe adam uruş jinayatçylarynyň jogapkärçilige çekilmegini talap edip ýöriş geçirdi. Milli Raýdaşlyk Partiýasynyň guramaçylygynda geçirilen protestde gatnaşanlar uruş jinayatlaryna baş goşmakda aýplanýanlaryň şol sanda öňkü kommunist we jihadçy ýolbaşçylaryň we häzirki siýasatçylaryň suratlaryny götürüp geçdiler. Protestçiler 5 aprelde geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň bir kanun diýilip oglan edilmegini talap etdiler we öz talabynyň sebäbini saýlawlara öňkü meýdan komandirleriniň ençemesiniň gatnaşmagy bilen düşündirdiler. Ukrainanyň Çerkasy şäherinde 4000-den gowrak adam 25 sapar bir wagtda oturup turdular we şeýle aksiýa bilen dünýä derejesinde rekord goýdular. Ukrain baýdagynyň renklerine giyinen gatnaşyjylar bu aksiýanyň Ukrainanyň bütewligini görkezýänligini aýtdylar. Şeýle de Ukrainada Orsiýada taraptar aktivistler Harkivde ýöriş geçirip häkimetleriň Slavyanskdaky çärelerini bet etmegini talap etdiler. Ukrainanyň harbiýleri Slavyanskda hökümet jaýyny eýlen Orsiýada taraptar separatistlere garşy hüjüme başladylar. Hüjümüň başynda adamdan 2 sany dikoçar oka tutulup ýere gaçyryldy. Kırgızstanda prezident Almazbek Atambayev Oş bilen Bişkegiň arasynda täze gara ýoluň gurulşygynyň düýbüni tutmak boýunça dawara gatnaşdy. $800 million proýekt Hitaýdan alynan karz puluň hasabyna maliýeleşdirilýär. Täze ýoluň ýol hereketini gowlandyrmagyna we öň baryp bolmaýan daglyk ýerlere barmak üçin mümkinçilik töretmegine garaşylýar. Täjikistanda Awganistanyň milli futbol komandasy duşenbä baryp Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň bayragy ugrunda şu aýyň aýagynda geçiriljek ýaraşa görülýän taýýarlyklaryň çäginde dostlukly ýaraşlary geçirer. Awgan komandasynyň treneri Awgan sportçylarynyň türgenleşmegi üçin Täjikistanyň öz sport obýektlerini hödürlänligini aýtdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.